ruhular hakikat durmuşum kitap bolsa yetmesin seni sahifı Ütgen sen näle içindeki menni hakikati Yatlamalar süyücü yönü yokluğun aşi hakikat Täze yazım Atıgavayı çıkarok man. Yo kliple çıkaca Bir zada aytjaktım. Bana bir oğlan yöne jaňa diýär. Blog edýän ýene jaňa diýär. Başga nomerdanam jaňa diýär. Näme etjegim bilemok. Ýüregi düşdi. Günüme goýanok. Boluşa jaňa sen maňa aýt. Böyle. Böyle. Ýagşy ýapmaşa diýär ali. Ýöne dadam, senin goýnaýadyň ya. Senem goýja bar oturýadyň ha. Aýna, diňe warot goýýansa. Diňe soň herýäňda näme? Uy dada, karoçy bir problema bar. Aýt. Şamara bir oglan söz aýdy. Söwüpdir, ýüzüni alypdyr. Garadannyň diýmedik zadyny goýmanır daray. Şonu da başga nomerlerden jaň edip zat edip günne goýanok diýär. Her hili binam adamlar var ya. Bir ýüzüň aldyrsaň boldy orada aray. Sizden neçe kaýşym? Inni ýene de şol oglan Şamara jaň edip men öýüň töweregini çaýdaşak näme daýla görşäýla zat diýse ýene bir gedek. Haýsymyz Şamaryň öýüniň töwereginde bolsak, barmaşakdyr oglanlar. Mesele de segam. Aýdyp bölýän adam däle bilýän gelişiksiz ýagdaýda sizdenem ýakynym ýok. Oy bolmasa şu töwerekde men dostum ýaşaýar, bir küçük şonquda bolaýyn. Yok ho, adamçılık diýän. Adamçylyk diýip diýýärdi. Bol. Yo baralynda. Yürü ali. Yürüň ali. Alo. Alo salam. Salam. Tanımadın öýden. Yok, tanamadım. Men şu sana söz aýdan oglanna bir taraplayın söýýän. Bir tarapdan söýýän oglan? Bir taraplayın söýýän. Sen şu an iki tarapdan boljagyna inanýarmy? Anlatmasam şeydi. Söz aýdyp bermän näme ýüzüm aldyr. Ay borda. Bu mat nerede? Şu wagt öýe gelip duruşum. Öyle. Men senden ullukan haýyş edýän. Ýekisi gedek, birçi gedek. Aşap düşäýdi men üçin. Ýoksam günme goýjak gaýlar, seniň dogrymy? Dogry, bildin. Ýöne haýyş edýän. Böyle. Şu yüzün görmem sen belliğine değil mi? Sen? Köp pikirlendim kim kadip. Ýöne sensiň aýtmadym. Şamar. Men onun için bir yıl ver gözümü görünüp bilmeniyorum. Yani seyahat için aradık başladı. Benim elimden idresim gelen o. Hiçten hiç yaxşı. Kabul eder de şugullar. Böyle haberleşiriz. Ana yo binamız. Ne yönü gürleşip koyveraydınız mı? Dilim marana o. Mennim camadan bırak. Ne oynadınız mı? Oynadan ok. Utanmadın mı? Böyle değil mi sana brat? Koşuş. Binamız. Ne ettim ben? Hana, dostunun söýgüsine göz kızarıp, arkasından uruttur diýseler. Men näme diýeýin ha? Näme diýeýin? Arkayn mol. Dost. O dostuma ma arkaňdan urupdyr diýseler. Yo. Üskürüp düňüňe otyrkan arkamy kakdylaý diýer. Dost.